Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Şunkü temamyň ady aňyny ýitiren dinamyz diktator Berdimuhammedowyň bir kanun prezidentlik kürsüni eýelemek we Türkmenistanyň gyzyl pullaryny oglamak üçin saýlap alan ýoly. Ol haýsy ýol saýlap aldy? Özbaşda onuň ýoly ýokdy. Sebäp näme diýende Berdimuhammedowyň hiç ekonomikada da siyasatda da halk bilen işleşmekde, yurt meşgullerine ullukan halk bilen işleşmekde, aragatnaşyk etmekde hiç ýyly tejribesi ýokdy. O şoň üçin SSR ýykylandan soň bir oligark sistema döredi. Yani Berdimuhammedow şu sistema ananca girmeyen başardı. Ol diňe yurttaşyndan howslar çykýan adamlaryň maslahaty bilen işledi. Şu wada çennem şoň bilen işläpdir. We oğlunam şu maslahat bilen prezident saýlady we şoň maslahaty bilen 2016-njy ýylda konstitusiýany ýetdi. Özbaşda Berdimuhammedow hiç bir zady başarmady işlendi urunda. Onun başaran ady näme? Onun başaran ady şu öňkü tarihte bolup geçen diktatorlaryň siýasatyny öwrenmek we şonu Türkmenistanyň içinde ulanmak, halka garşy ulanmak, halky edip saklamak, siýasatyny öwrenmek we şu siýasaty ulanmak Türkmenistanyň içinde. Öňkü diktator bilýän men olaň adyny sanap oturjak da aýtjagym da diktatorlar bolup geçdi, SSR'de de we başga ýurtlarda da Berdimuhammedow şolaryň tecrübesini ulandy öz siýasatynda. Şoň üçin ol ýurtda ne ekonomikany ösdürdi, ne ýurtda kanun ýöretdi, ol hiç zat etmedi. Ol diňe halky ezdi, izarlady, basdy, türmelerde gynady, öldürdi. Ýa sebäp boldy şolaryň ölmegine. Inni Berdimuhammedow başga da bir ýene başarynlady. Olam şu daşynlaky maslahatçylaryň aýtmagy bilen diňe özüni reklam etdi. Şu soňky döwür esasan YouTube we beýleki internet programmalaryň dünýä ýaran döwründe bir reklama diýen has ul rol oynap başlady. Şol adam yalançymy, ýa weleznamy, ýa ol jinayet edipmi? Tapawdy ýok. Şonu reklam edip, şonu arşa çıkarıp many başardylar şu internet teriştelerinin üstü bilen. Berdimuhammedow da muny düşünürdiler. Berdimuhammedow özüni reklam edip başlady. Soňdan kim daşyndan şu Türkmen siýasatyny öwrenmek islese, ol Türkmenistanyň içine girýärdiňe gülalarlygy bar ýa. Şol Türkmen sanyň programmasy bar, telewizionyada o her gün nimet görkezýärler. O taýda ýa ol atyň üstüne otur. Ýa weltepi Türk ýa köpçüligiň içinde. Muňa özüne näme diýdirmek istedi? Bu adam köpçülik bilen bile. Bu adamyň dünýä garaşy ören ütgeşik täze bu haýwanlar bilen düşünýär, atada minýär. İtem saklaýan eken bu adam. Däpli suru köp ünsürýän eken bu adam diýdirmek istedi. Bunu näme üçin etdi? Daşynaklar üçin etdi. Buna mettiren şu daşynaky maslahatçylar. Awa. Şeýdip Berdimuhammedow köp wagtlaryň adamlary arlap, ýurdu talap, awa tozdurdy. Yani ekonomika ösmedi. Adamlar işsiz aldy. Kanun ýöremedi. Garip düşdü bütün Türkmen halky. Bir yerde sonra o käbirler diýär, içinden niye döretmeli ya, uçum niye de, içinden döredip diye şu nemi siyasatı ütletmeli ya. Türkmenistan'ın durumunu içinden siyasatı ütletmek mümkünler. Sebäbi Türkmenistan'ın içindeki siyasatı o daşından Berdimuhammedow tarapyndan transformer edilen. Berdimuhammedow şu daşynlaky güýçli başga ýurtlarda dowam edýän diktatorlaryň kopýasy. We şol öz kopýasyny paddeşke edip durdular şu wada çenli.
Şoň üçin Berdimuhammedow şol öz häkimetini ýöretdi, rejimini ýöretdi we Türkmenistana Absurdistan diýip at goýdular. Berdimuhammedow hiç ýerde daşary ýurtlarda, Ýewropada ýa Amerikada ýa beýleki ýurtlaryň öňünde siýasatçylaryň öňünde hiç ýyl awry ýok. Türkmenistan arada ýekece bir minenýe bar, o da Türkmenistan Absurdistan. O Absurdistan hem nirden döredi. O Türkmenistan'ın içinden dören o. O Türkmenistan'ın daşından geldi. Onu Türkmenistan'ın içine transformer ettiler. Şu halk, orçası pakorn halk değil ya da, boyun öğüyen halk diysek oluyor da Türkmençe. Şuları boyun öldürmeli, şuları yani siyasat yönetmeli içinde, özünü reklam etmeli, halkı izarlamalı, basmalı, gurretmeliler diyen siyasat. O Berdimuhammedow'e daşından öğretiliyor. Berdimuhammedow'un özünü şu tay boyup, mesela öz başlap boyup, sen şu işi ettiysen, ya şu yurdu yönettiysen göretip bilmeyen. O görünüp durağın. O yönetik bilmedi. Onu şu daşından öğretilen naatları has bolşundan beter edip yurdu yıkıp tağladı. Ve de onların aşını halka karşı koydu. Şu an Berdimuhammedow'la karnaşı diysen bütün halk öğreniyor şunu. İnni bulan yaşamana Türkmenistan'a garmana hiç yağda yok. Ve Türkmenistan dolandırmana yağda yok. İnni şu öz etmişlerini yapmak için şunu bastırıp halktan gelecek ki nesillerden gizlemek için oğlunu getirip koydu ve onun inni öz başlık şu daşından öğrenen reklama siyasatı bilen tasavvur ettirecek oluyor. Onun haysiyetini, onun siyasatını, onun özün alıp başını, o yüzüne edilen makyajla, şunun hemmesi şu Berdimuhammedow'un şu öğrenen naatları. Öz başlık hiç zaten bilen oğul adam. Şäderem şunu öz başlık koyun ve şu tokoyun önünde oturduk. Şu tokoyun anırtına çıkmayan, şu tokoyun anırtına çıkmana yolum tapmayan şu adam. Şular yalı Berdimuhammedow, şular yalı adam Türkmenistan'a lider oldu. Onu lideri denen daşından inni şoň üçin ýanky soraw gaýdyp gelýän içinden ona garşy çykyp onu aýyrmak mümkin. Dine daşından ullukan siyasat, ullukan kuvalda bilen şol nemeni vursan, paknany vursan, ağacı ýarýar, şu ýarylmaýan ağacı ýarýar. Şonu güýçden vurup bilsen. Çağakan 1969 ýylda elbet gar ýagyp Türkmenistana sowuk boldy. Atam pahira kesel ýatyrdy, kakamam 2 mektebe gatnap, ertir 1 mektebe öýlen, beýleki mektebe gatnap okudýady. Bizi eklemek üçin gazança diýdi. Men şonu öýde balyn ýeketek bir şol odun döwejek adam, ýaşy ýanwar 14 ýaşymda. Şu wagtlar ilki uryan alıp bilen moksom ýoş-ýoş. Awa şu agyrrak memeler götürüp urup şu paknarlylar bilen kökleri, ullukan ağaçların köklerini, düýplerini, öýlerini ýaryp şu peşte ot ýakyp içerini ýylap ýatyp da Türkmenistany iltwetmek üçin şu paknany goýup üstünden kuwada bilen vurup şu diktaturany ýaryp typ etsen ana şonu Türkmenistan ýörýär, ütüýär. Ve Türkmen Halk Respublikası dörüyor şonma. Şonu bu binamuslar, bu akılsızlar, bu ansızlar yerlerine girmeyene deşik tapmaya. Biz adamlar, Türkmen hareketinin ağzaları ve beyleki progresif hareket ediyen Türkmenistan'a demokratiya getirmek isteyen adamlar birleşelim. Ama biz birleştik 10. fevral'da 2020 ýylda köp guramalar bize girdi. Biz şu an Türkmen Birleşen Demokratik Frontu hareket. Şol Türkmenistan'a demokratiýany getirmeli biz. Kim näme diýse diýersin. Demokratiýa diýmek. Iki adamyň ara gatnaşygy, söhbetdeşlik bir hormat goýmak.
birek dinlemek ve sen onun pravasını basgarlamalar, olam sen kini. Ana şu demokrati değil ya. Ullukan maştabda, respublikan maştabında kanunlar demokrati olmalı. Demokrati için ulanılmalı. Ana şuna demokrati değil ya. Ve ekonomikanı ösürmek için ulanılmalı. Halkı sosyal taydan üpşin etmek için ulanılmalı. Ana şuna demokrati değil ya. O demokrati deyip o daşırdan bir değerli öküya göle getirilen okşa içini bar Türkmenistan'ın neme palta meydanlarını baskılap, oğullarını baskılap çıksın diyen manına bunlar halkı korkulmak istiyor. Olur realda yok adamlar. Doğru düşünün. Demokrati deyimin an düşünceni östürmek, an düşünceni üstünden östürmek, an düşüncesi bulmadık adam demokratiye düşünmez. Ben size sağlık dileyen kanaatlı olun. Biz bu işin uğruna işlev atıyoruz adamlar. Gece günü işleyiz şunu. Koyamlok şu işi. Nisip olsa bu da atlara ben bakaverip oturmayın daşından bolup geçen atlara. Yönü şu bolup geçen atlar. Yankı şu Berdi Muhammedov maslahat beren adamların çüren ağacın basım yıkılacaklığını görkörüyor. Şunlardan hemme de düzelir. Nisip olsa neyme elinden gelen olsa ettin bir daşından girer içine. Şu aeroportta düşen günümüz halkı şöyle daşımla aeroporttan Anrik barır Türkmenistan'ın Aşşavat şehrinin orrum ortasına halkı daşımla yığınan şöyle biz ilan ederiz. Türkmen diktatorasının yıkılanını ve inni Türkmen Halk Respublikasının kurulacağını halkın önüne beyan ederiz. Halk bize düşünür. Halk bize karışıyor. Köp sağ olun. Hem de can sağlık, maşallah avadan çıkın dileyen adamlar.